Assalamu alaykum hormatly tomoşaçylar. Bilşiňiz ýaly Aşgabatyň Demirýol mendiniň golaýyny Altyn çaýhanasy açyldy. Açylanyna gyýyk wagt geçenen bolsa, bir paýtatymyň ýaşaýjynyň hem de mihmanlarynyň ören gelim gidimli ýerine görülýär. Muňun sebäbi näme? Muňun sebäbi oň owadan içki bedegenini, din jarmak üçin rahatlygyny, gülörgedli hyzmatda hem de süýji tagamlarda. Biz bugün Altyn çaýhanasyny İtalyan milli tagam bolan pizzanyň hem de Türk milli tagamlarynyň biri bolan pidäniň taýýarlanyşy barada söhbet etmekçi. Mehriban adamlarına biz şu wagt Altyn çaýhanasynyň aşganasyna geldik. Biziň hemne ýanymyzda Altyn çaýhanasynyň esasy aşpedi Yunus bar. Yunus ne beýtgaça İtalyan milli tagam bolan pizza näli bişirmeli, hem Türk milli tagamlarynyň biri bolan pide näli bişirmeli. Esasan bizim tomoşaşylarymyz gyzyklanýar. Öý şeklerine näli bişirip bolýar. Nädir bir hamyerni ýaýyp görkezseňiz, üstüne goýmaly datlaryny aýtsaňyz, bizim tomoşaşylary görkezler. Bolýar. Yunus hamyerine allyk, dogrymy? Pizza hamyeri. Näli ýugurulýar? Adatça öý beýkeleri çörek üçin ýa manty üçin, börek üçin ýugurýarlar, şoň ýalymy? Ýa ütgeşik barmy? Ütgeşik diýär bu pizza hamyeri, İtalyan pizza. Awa, näme edip ýugurmaly ony? Suwda hem elle açmaly. Suwda hem elle açmaly. Ýuguruluşyny görkezip bilýäsmi? Bolýar. Şu pizza hamyerni ýurup ýuraş belmek. Näşoňal görüşüňiz ýaly mehriban adamlar aşpedimiz eli bilen hamyeri aýtdyr. Aşpedimiz Yunus görüşüňiz ýaly hamyeri ýokoýup adam oklap pyrlaşdyryp näme diýär, öý beýkeleri tomoşat öýde ýokoýup pyrlajak bolup gaşyraýmadylar, daýraýmadylar diýip bolýan. Elini gedikden ne ýokolo galanglygy näler bolýar? Operatorlar görkezsin. Pizzalaram ölçeği boýunça kiçi, orta, uly bolup gidýär, dogrymy? Şu haýsy? Ortalyk. Bolýar. Sos, Sos, taýyn sosmy ýa? Ýok. Garmanymy, näme garly sosuny? Pomidor. Käse, zat var. Burç. Var. Özüm taýynlasam bolýar, dogrymy? Kemal şu sosun yerine ketçup koyarlar, dogrymy? Ne sosun şeýle ýazdyk. Soňra Yunus Onu üstüne syr goş. peýnirini goýmaly. Peýnir bilen taýyn. Peýnir bilen şoňa garlan peýnir. Soňra peýnirini goýdyk, ilk sosuny goýdyk. Soň peýnirini goýdyk. Soňra bolsa şoklat goýmaly, dogrymy? Şoklat diýdim näme diýämen? Kalbasa. Soňra şoklatdan soň bilmeçe goýýan. Bilmeçe diýdim näme diýämen? Sosiska. Indi görýäňizmi? Yunus şu ýerde kakadlan şoklat koydun, gaynadlan şoklat koydun, hem bilmeçe koydun, dogrymy? Zeytun. Ona zeytun koýýar. Soňra mekka jogan däneleri
Kömeleğin nerede? Ha, etem oyanlı. Ha. Et onun bir yetişiyor mu? Ha, yuka doğramalı, doğru mu? Ha, sığır etini oyduk, sonra tavuk etini oyduk. Sonun başlıyor. Ha, sonra battıyal. Çişme deyal batılıyal. Kömeleğe koymadık o diyen, doğru mu? Kömelek koymadık böyle. Şimdi bu Yunus men düşünüşüme göre, istediğine göre ne yapıyorsun koyuvermeliler, doğru mu? Sisteme göre bol olup koymalı yürütü zatları var. Ha, şeyle mi? Ova. Şimdi edelim şu kömeleksiz oldu da, kömelekli pizza bol yapmasınlar. Kömeleksin mi? Olamazsa bol. Ha, olamet doğru, doğru. Ne kavri yerlerde, dine şoklat koyarlar, bilmiyorum, şöyle şoklat koyarlar, et koyan oklar. Ne et koysan olmalı ya, doğru mu? Yani şu an tayin mi şu ya karalarını? Tayin. Tayin. Bunu ıslat kesin. Salan. Şeyle mi hani? Ya bismillah. Ne mehvan tomoşoşular pizzamı da pide attık. Inni pideni tayarlamalı, doğru mu? Ova. Ana ilk pidenem hamirden başlamalı. Tabii. Ha? Ya bismillah. Piden hamirini tayarlama şu yürütü inzam var mı? Ova. Ha, öyle edip olmuyor ha onları. Okloğdu. Okulda da öyle. Okloğdu da oraya. Ne görüşünü diyelim piden hamiri. Buralar hep beyaz. Sonra büküyor, doğru mu? Aşağına kepek yapıyor. Yenmez medyalı Aha, kepek. kepek geldi ya. Doğru. Doğru, doğru. Ha. Ne görüşünü diyelim piden hamiri tayarlananına aşağına unlarla kepek geldi yani kan gelmesini yani. Ne hamir tayin mi oldu? Tayin oluyor. Üstüne eti koyuyor. Yonunun tayarlanan eti. Ete nemeler koşulup durur? Bulgar, pomidor, Balgar borç, pomidor, ondan pomidor, kıdırmurç, kadıl borç, karavurç. kara borç. İsten uğraş, öyle mi? Şimdi görüşünü diyelim mehriban adamlar pizzan kuruğu ayratın, piden kuruğu ayratın. Ne şu enzamı kuruğu biliyor da pizza atılyan. Ne kuruğun üstüne koydu pidemi de. Ne pizzamız bir adı peşte durdu. Son aşpezimiz iyiliğine çıkardı da yine üstüne peynir. Yani doğru olan peynir koyuyor. Gavur. Ha? Peynir gavur. Aşpez ağa şimdi neye çırak vakit durmalı? Bir şey ne edip bilmeli? Pizzamı da 5 minde pişiyor bizim. İtalyan pizza 5 minde. Bir de 10 minde pişiriyor. Mesela öy şertlerinde duhovka diye hatta gaz peşleri oluyor. Şonuna neyle koymalı oluyor? Ay gradusunu sağlama. Tok 5'lerde gradus. Abi bizde bu sadıkta da pişirip oluyor, iqada da pişirip oluyor. Ha şeyler mi? Ova. Sadıkta pişirsen şu pizza İtalyan pizzaları asliyetine sadıkta pişir. Sağdakta. Bunlar onu gazda pişirsen onlar. Ova gada da pişiriyor, sadıkta. Öy şertlerine de duhovkanı sağlaymalı, doğru mu? Tokkanı sağlayma. Neye çık gradusda koymalı? Например, 200-250'dir. 200-250 gradusda. Aşağı 250 yukarı 200. Neye çık vakit koymalı oluyor? Ay 20 koymalı olur. Pizzanı 20 Pizza koymalı. 20. Pideni Bir tanem 25 mi? oluyor. Köpürek koy zaman kömür oluyor, değil mi? Şimdi pizzamı da tayin oldu. Kurukulan pizzanı çıkardı. Ama 90 alıyor. Sonra ne şunlar tahtan alayan, teyelek tahtan hava. Tahtanı yüzüne koyuyor. Yüzüne metke çalıyor. Tamam kesiyor. Tamam ket ya. Şimdi ne alıyor ketilyen bıçağım var ekan. Tamam ne şunları koyuyor. Yürütü tahtat var. Ket kolumuzdan son şeylerine de mihmanlara veriyor, doğru mu? Anam ne tuğulama bir haydi mihmana gidiyor. Bey
Direkt diyami. Ay tuğrama. Onu da hayalini aytmana qoğudu valsağa. Yine pidemeden tayin volluyum. Aşpedmen pideni alıyor. Yine şu pidemeden tayin volluyum. Eğer pideni ameliyatta onun yürütü tahta koyuyor. Tahta koyuyor. Onu kesip averiyat, doğru mu? Geçiriyat. Aha. Aşağısını koyuyor. Aşağı tutuyoruz. Onu da metke çalıyor. Ona da Buyurun. Tamam ketti. Dört tahtasına koyuyor. Pideni ödüyor, tahtasına koyuyor. Böyle götürdür pomidorlarını veriyor. Ne şeydi ben yıkmanlara evveldiler, doğru mu? Onu ne mi? Yunus ağa ellerine dert görmesin, ellerine de güller bitsin. O fücüdü tağımlarımız şu köp minnettar. Onu edip burada şu video tomaş ediyen vatandaşlarımız öy büyükleri ne pizzanı hem de pideni öy şerplerine de pişirilsin öğrenirler deyip tamam ediyor. Ay bir gedek tiner şükürüm, bir gedek de olmadı, ikinci gedek de doğru değil mi? Ancanın sağ olsun ne mungali acayip tağımları iyme üçün Aşgabat'ın Demiryol Mildi'nin golünaki altın çayxanasına gelebilýäňiz ya da gelmä mümkinçilik ýok bolsa şu ýerde altın çayxanasynyň telefon belgileri goýulur. Şol telefon belgilere jaň edip öýüňizde targap bilýäňiz. Ýürüte eltip berme hyzmatam gurnalan. Ine ýürüte öýe targalanyna şunuň ýaly ýürüte kagaz gaplary bar. Şu kagazdan edilen ýürüte altın çayxanasynyň logotipi ýerleşdirilen ýagy ýokuşma diýär, doğru däme? Anany şoňa goýýar. Bismillah. Ne kahvem yapıyor. Ede şoň ýaly pidenem ýürüte kaplar var. Şol kaplarda da altın çayxanasynyň işgärleri öýüňizde targasaňyz öýüňizde eltip berýärler. Her bir döwletli maşgalada bol ellik bolsun, artsal döwlet bolsun anlajan. Näme şoň ýaly ajaýyp tagamlar bilen lezzet almak hemmeçem ýeter etsin. Altın çayxanasynyň işgärlerine de ulussunluklar arzu edýäs. Paýtagtymyzyň ýaşaýjylaryna kimde mihmanlaryna görelýän hyzmat edýärler. Mundan belem işinizi üstünlük arzu edýär. Sağ ol. Mehriban adamlar, ýaňa belenişi ýaly altın çayxanasyna eltip bermek hyzmaty gurnulan ýürüte awtoglorlarda şunuň ýaly gyzgyn saklayan gutular var. Ýani termobokslar var. Şol gutularyň içine de tagamlar ýüklenilýär. Şol gutularda saklanýan tagamlar bolsa, özüniň gyzgynlygyny bir näçe sagatyň dowamyny saklap bilýär. Adamlar altın çayxanasynyň tiýip tagam bölüminde de müşterilere göwnäjä hyzmat edilýär. Ýani müşteriler özleriniň halan tagamlaryny edip şol wagtyň dowamyny gyzgynlyk bilen alyp ýyp bilýärler.